Operasiýanyň ýa-ýany bolanlygy üçin gözlerim şiketlidi. Ýolumy dol faýgaryp bilemokdum. Tebigatyň jadyly fazlaşygyndan arasy howadan ganmak üçin daşary gezmelemäge çykdym. Çağalykdan beýnimde beken ul ýola tarap ýörek başladym. Çağalyň sesi, ak garyň ýsy maňa ýaşaýşa höwes berýärdi. Ul ýoluň garasyna gelip sägendim. Kimdir biriniň gelip meni köçeden geçirene garaşýardym. Çağalykda ýat tutan hoş gelin bahar atly aýdyma kiňlenmäge başladym. Bir ýoğyn ses aýdymy böldü. Keyip çağadyma mende ýa. Köçäni bilelikde geçmäge maňa ruhsat edin bolýa. Emay bilen elimden tutdy. Köçäni kesip geçip başladyk. Ýolun geçýänçe gow-gowadan gurrun etdik. Avtomobilleriň duýduruş sesleri bize ýaşyl ışıgyň ýananyny duýdurýardy. Ýoly geçdik. Eden kömegine minnetdarlyk bildirmek üçin agzyma açanmadyma ol öňürtüledi. Siz ýaly gowun açyk adam bilen köçäni bile geçmek men ýaly göre ulu bagyt